Dowam edýän pandemiýa çäklendirmeleriniň fonuna Türkmenawatda bir bazar gaýtadan açyldy. Türkmenistanyň günne ortawitlerine global koronavirus pandemiýasynyň fonuna girdilen çäklendirmeleriň çägine ýapylan bazarlar açylyp başlandy. Kafeler, restoranlar, awtourowlary hyzmat ediş nokatlary we awtoýolgolar ýapyklygyna galýar. Resmiler tarapyndan öz çägine hiçili koronavirus hadisasy boyun alynmaýan ýurtda maska we sosial aralyk düzgünleri dowam edýän mahaly Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewapda soňky aýlarda sähel aşaklan ýokuşmalaryň gaýtadan hasabanyp başlananyny habar berýärler. Bu aralykda bazarlaryň soňky 3 aý töwereg wagt bäri ýapylanyna garamazdan salgyt we kredi töleglerini tölemäge mejbur edilýän bazar söwdegärleri bu talaplardan nägili bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap vilayatynyň administrativ merkezinde 13-nji noýabrda bir bazaryň işiniň bölekligini dikeldilendigini habar berdi. Bazaryň açylmagy ýaşaýjylar üçin gowandyrjy waka boldy. Sebäbi gyş eşiklerini satyn almak üçin garaşýan adam köpdi. Ýöne bazar çäkli işleýär. Hepdede 2 gün, 6-njy gün we 2-nji gün işleýär diýip bir Türkmenawat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şoňa da köp adam şükür edip begenni diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy Lewap vilayatynyň Farap we Däne etraplaryna daýhan bazarlarynyň hepdeniň 3 güni, çarşenbe, anny we ýekşenbe günleri işleýändigini habar berýär. Bazarlaryň diňe 3 gün açylmagy yerli ýaşaýjylaryň bazarlary bolan talabyny doly kanawatlandyryp bilmese de, sewda işçileriniň soňky bir näçe aý bäri girdejisiz galanyny gödeňine tutulsa, olaryň açylmagy gowy bolup diýip beýleki bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyza görä beýleki hyzmat ediş nokatlaryna girdilen çäklendirmeler saklanyp galýar. Restoranlar, kafeler, toý mekanlary, awtoulawlary, hyzmat ediş nokatlary, awtoýolgolar ýapyklygyna galýar. Muňa garamazdan habarçymy Türkmenawatda diňe bir toý mekanynyň işine ruhsat berilýändigini habar berdi. Kafelerde we restoranlarda işleýän müňlerçe işçi bir näçe aý bäri işsiz galýar diýip ýerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa döwrüne girdilen çäklendirmeler sebäpli iş togtudylan edara karhanalary döwlet tarapyndan nähildir bir kömegiň berilýändigi ýa-da däldigi barada köpçüligiň öňüne beýanat bilen çykyş etmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawatda işi togtudylan bazarlardaky söwdegärleri soňky 3 aý bäri salgyt tölegleriniň hemde kredi tölegleriniň adatdaky syýaly töledilýändigini habar berýär. Galy berse de habarçymyza görä Türkmenawatda bir bazaryň gaýtadan işe başlamagy bazar söwdegärleriniň bu ýagdaý boýunça şäher häkimliginiň şikayatynyň ýygyanyna gawat gelipdir. Bazar söwdegärleri soňky 3 aý töwereg wagtyň dowamyny bazarlaryň işiniň togtudylanyny garamazdan özleriniň kredi we salgyt töleglerini töläp gelenliklerini aýdýarlar. Bu aralykda habarçymyz Türkmenawatda beýleki karantin çäklendirmeleriniň saklanyp galýanyny, şäheriň merkezindäki köp gatly jaýlaryň arka tarapyna ýaz şärelerini geçirmegiň gadagyn edilýändigini habar berýär. Märeke bermek üçin stol goýdurmaýarlar. Gazan gaýnatmak bir gadagyn. Şol sebäpden 7 we 40 ýara sadakalary onuň dogduk obasyna bermek tawşyrylýar diýip Türkmenawat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň ikinji habarçysy Türkmenawatda we Farapda soňky bir hepde bäri COVID-19 hadisalarynyň täzeden hasabanyp başlananyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu günler Türkmenawatyň ýokunç keselleri hastahanasyna her gün 30 töwereg adam koronavirus bilen kabul edilýär. Habarçymyz bilen atlandyrylmalyk şertini gurrundaş bolan bir saglyk işgäriniň sözlerine görä Türkmenawatda öňümüzdäki ýylyň 15-nji ýanwaryndan geç galsa 1-nji fevraldan başlap bir vaksinasiýa gaýtadan tanjymy işlerini başlamak gödeňine tutulýar. Aşgabatyň 15-nji orta mektebinde 9-njy sınıf okuwçylary 8-nji sınıflar üçin niýetlenen kitaplar paýlandy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi şu okuw ýylynyň başyndan, ýagny sentýabr aýyndan bäri 9-njy sınıflara ähli uğurlar boýunça sapaklaryň kitapsyz okudylandygyny gurrun berdi. Sentýabr aýyna gyýdym 9-njy sınıfa geçdi. Ol şondan bäri kitapsyz mektebe gatnaýardy. Ahir 13-nji noýabrda 9-njy sınıf okuwçylarynyň ählisine geçen okuw möhümini okan kitaplarını, ýagny 8-nji sınıflar üçin niýetlenen kitaplaryň ählisini paýlap berdiler. Diýip gyýdy bu mektepde okaýan Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde 15-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä muallimler okuwçylara 9-njy sınıfyň kitaplary gelýänçe ähli sapaklar boýunça 8-nji sınıfyň kitaplaryndan peýdalanmalydygyny aýtdylar.
Ýanyňyz kitapsyz bolmasyn. Dip Aşgabatly ýaşaýjy mektep mualliminiň okuwçylary aýdan sözüni titirledi. Bellesek Türkmenistanyň orta mekteplerinde okuwlar 1-nji sentýabrda başlandy we häzirki wagt okuw ýylynyň 2-nji çäreği dowam edýär. Enatalaryň sözlerine görä bu 2,5 aýyň dowamında Agdalan mektebiň 9-njy sınıf okuwçylaryna hiç bir sapak boýunça kitap berilmedi we okuwçylar sınıflarda tas boş oturup sapaklary geçdiler. Enatalar soňky ýyllarda pensiýa ýaşyna ýeten hünärli muallimlaryň işten çıkarılmagy, iýdigderli geçirilýän köpçüliklerin çäreler sebäpli mekteplerde çağlara berilýän bilimiň hiliniň epesli pese gaçandygyny aýdyp, mu kitap ýetmezçiliginiň goşmaça zarba urýandygyny belleýärler. Häzir okuwçylar bir sapak okasa 3 sapagy sınıfda oturup geçirýärler. Kitap bolanda da okuw ýok, ýöne indi kitap hem ýok. Dip Aşgabatly ene belledi. Enatalaryň sözlerine görä 9-njy sınıf okuwçylara geçen okuw mövsüminde okudylan kitaplaryň näme sebäpden bu ýyl paýlanmandygy barada açaçan düşündürüş berilmeýär. 9-njy sınıfyň kitaplaryny täzelemek kararyna gelen bolmaklary mümkin. Olarda bir zatlaryň ýalňyş çap edilen bolmagy ihtimal. Dip efirde atlandyrylmasızlygyny soran bir ene aýtdy. Adatlyk öňden bar bolan kitaplaryň näme sebäpden okuwçylara paýlanmandygy barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak üçin Bilim Ministrligi bilen habarlaşmaga synanşdy. Ministrligiň özüni bagtyar diýip tanıştyran resmisi bu mesele boýunça Aşgabatyň mekteplerine gözökçülük edýän bölüme jaň etmegi maslahat berdi. Emma redaksiyamyzyň 15-nji noýabrda öýlen saat 2:05 aralygynda telefon arkaly eden iýdigderli synanşygy netije bermedi. Adatlyk bu mesele boýunça 15-nji mektep bilen hem habarlaşyp bilmedi. Şeýle-de bu ýagdaýyň paýtagtyň beýleki mekteplerinde gaýtalanýandygyny ýa-da gaýtalanmaýandygyny hem anyklap bolmady. Soňky ýyllarda adatlyk ýurduň orta mekteplerinde okuw kitaplarynyň ýetmezçiliginiň duýulýandygyny, şol sanda täze neşir edilýän kitaplaryň hiliniň pestigi, muallimleriň könülüp tozan kitaplary çatyp ýamap çağalara paýlaýandygy barada ençeme gezek habar berdi. Mundan başga-da käbir muallimleriň öz sapaklarynda Sowet döwründe çap edilen ýa-da ýokary okuw jaýlaryna niýetlenen okuw kitaplaryndan peýdalanýandyklary barada hem maglumatlar gelip gowuşupdy. Türkmen häkimetleri mekteplerde okuw kitaplarynyň ýetmezçiligi barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne häkimetler ýurtda kitap neşir önümleriniň san we görnüş taýdan gitdigiçe köpelýändigi barada wagtal hasabat berýärler. Şeýle-de olar ýurtda ýaş nesliniň döwri wap bilim almak üçin ähli şertleriň döredilendigini tekrarlap, muny köplenç çağalara berilýän öwredici kompýuterler, täze açylýan mektepler bilen delillendirýärler. Bu habarlaryň arasynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylda häkimet başyna geleli bäri dürli temalarda 60-dan gowrak kitaby okuyjylara hödürlendi we olaryň köpüsi bir wada 3 dilde türkmen, rus we ingliz dillerinde çap edildi. Lewapda prokuratura bergedar çykan paýtaçy kärençilere garşy çäre görýär. Şu günler Türkmenistanyň Günnogor Lewap welaýatyna paýta plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik paýtaçy kärençiler prokuratura işgärleriniň basyşlary bilen ýüz-be-ýüz bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä welaýatyň Kerki, Farap we Çärji etraplaryna kanun goraýjy edaralar bu ýylyň paýta hasylyna döwlete bergedar çykan kärençilere çäre görýärler. Görülýän çäreler kärençiler döwlete bolan bergilerini ýygyna töletdirmek, olaryň emlaklerini mejburi ellerinden almak ýaly temmileri öýde için alýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä prokuratura edaralary tarapyndan ýürüdilýän bu kampaniýalaryň 12-nji dekabra çenli dowam etmegini garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp döwletiň welaýatda ýerine ýetirilmedik paýta plan borçnamalary sebäpli 29,5 million manat töweregi ýetkiç ekenligini habar berýär. Türkmenistanyň kärençiler ulalaşyk esasyna döwletden ekin meýdanlaryny kärenesini alyp döwlet tawsyryna girýän ekinleri, şol sany gowaça we buğday ýaly ekinleri ösdürip ýetişdirýärler. Hemde ýygnalan hasyly döwletiň keskitlen bahasy boýunça döwlet harmanyna tawsyrýarlar. Ödegidegine döwlet daýhanlary mineral dökünü we tehnika bilen ýeňillikli üpçün etmäge borçlanýar. Döwlet plan borçnamasynyň höttesinden gelip bilmedik kärençiler döwletiň öňüne bergedar çykýar we tas her ýyl prokuratura işgärleri tarapyndan ýetirilen ziýanyň öwedini dolmagy mejbur edilýärler. Synçylar Türkmenistanyň oba hojalyk puwdagyna daýhanlary hödürlenýän mümkinçilikleriň kanagatlanarsyzlygyny aýdyp tanqid edýärler. Daýhanlar öýdlerine wada berilýän mineral dökünleriň ýeter ýetmezçiliginden hem de
ise tehnika yetmezçiliginden şikayet edýärler. Tehnikalara ýerk edýän mehanizatorlar wagtyl ýangıç we ätiýaşa yetmezçiliginden zeýrenýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýa-ni ýakyna 1.200.000 tonnadan gowrak paýta hasylynyň döwlet harmanyna tapşyrylanyny we paýta plan borçnamasynyň doly ýerine ýetirilendigini oglan etdi. Türkmenistanyň paýta hasylyny ýygnamak işleri awgustda başlady we habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýygym işleri henizem dowam edýär. Ondan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň hökümetini paýta önümçiligini mezbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Habarçymyzyň soňky maglumatlaryna görä Lewapda büdjet işgärleri we döwleti bergidar çykan kärinçiler şu günler Ahal vilayatynyň çägine ýerleşýän gowuçy meýdanlaryna paýta ýygmagy ýekdilýärler. Babadyhan, Sarax we Göktepe etraplaryna paýta hasyly heniz asla ýygylmady gowuçy meýdanlary bar diýerler. Ol ýerleriň ýaşaýjylary paýta girdejisiz bolan soň taşlapdyrlar. Eskerler büdjet işgärleri ýetişmän soň vilayatlardan ýygymçy çekip başladylar diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Lewapda habarçymyzyň maglumatlaryna görä şäher awtobuslary Lewaply ýygymçylar Ahalyň Göktepe we Beýleki etraplaryna ýygyma edip başlady. Ýa-da mundan öňür global koronavirus pandemiýasynyň fonunda Mary vilayatynyň etraplaryň arasyna awtobus gatnawlary 15-nji noýabra çenli çäklendirildi. Bu aralykda habarçymyz Lewapda büdjet işgärlerinden hemde bazar töwdegärlerinden ýygym üçin gaýtadan pul ýygnalyp başlananyny habar berýär. Ýok, töwde üçin bazardaky telekeçiler dükana ýeleri 1000 manatdan pul berdiler diýip bir yerli ýaşaýjy habarçymyz bilen gurrun döşlükde aýtdy. Muňa garamazdan bazarlar henizem ýapyk diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Galbertede vilayatyň dürli sebitlerine yerli häkimler paýta hasyly ýygnalan gowuçy meýdanlaryny gözegçilikde saklaýarlar. Köýtünä, Farap we Hojamaz etraplaryna gowuçy çöpüniň çapylmagyna ruhsat berilmeýär. Habarçymyz etrap häkimleriniň hut özleriniň gowuçy meýdanlaryna aýlanyp bu talaby, şol sany paýta hasyly ýygnalan gowuçy meýdanlaryna mallaryň otludylmagyna garşy gözegçilik edýärler. Dekabr aýynda hem paýta tapşyrmak baradaky talaby gödeginde tutýan kolhoz başlyklary eýam häzirden ätiýaç üçin 2-3 tonna paýta hasylyny harmana tapşyrman saklaýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şunlar Mary vilayatynyň Bayramaly şäherindäki orta mekteplere duýdansız barlygçylar aýlanýar. Vilayat we etrap bilim bölümlerinden gelýän bu barlygçylar sapaklara girip molimlaryň öz sapaklarynyň dol okudýandygyny ýa okutmaýandygyny barlaýarlar. Bu barlyglar barada mektep molimlarynyň ençemesi Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Barlygçylar duýdansız sapaklara girýärler. Molimlaryň okuk kitaplarynyň gollanmalarynyň konspektlarynyň ýerine ýa-da däldigini barlaýarlar. Diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Bayramaly molim 15-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä barlygçylar gelen wagty molimler ýerinde ýagny synplarda bolmasa, onda olara işden kowulmak howpy awanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä şoňa meňdeş barlyglar vilayatyň tas ähli etraplarynaky orta mekteplerde geçirilýär. Ýöne şeýle barlyklaryň geçirilmegine nämäniň sebäp bolandygy barada anyk maglumat berilmeýär. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan molimler bu barlyklaryň sebäplerini molimlaryň işinde bahana tapyp, olary işden çykarmak we olaryň deregine täze işgäri almak üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Häzir bir muallimi işden boşatyp bilseler onuň deregine 100.000 manat para alyp täze adamy iş alýarlar. Diýip Bayramaly molim aýtdy. Adatlyň bu barada Mary vilayat we Bayramaly etrap bilim müdirliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanda işe yerleşmek üçin ýurt raýatlarynyň para bermäge mejbur bolýandygy, edara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň täze işgär almak üçin öňden işläp gelýän hünärmenleri dürli bahanalar esasında işden çykarýandygy barada Azatlyk öň hem ençeme gedek habar beripdi. Şu aýyň başynda Azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli kärhanalaryň işgärleri özleriniň köpüsiniň aýlyk haklaryndan onlarça esse ýokary bolan para berip, uly kynçylyk bilen iş tapandygyny gurrun berdi. Olaryň sözlerine görä bir kärhanada ortaça aýlyk 1000 manat bolsa, ortaça para 60.000 manatdan geçýär. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna izaky orunlary eýleýär. Transparency International guramasynyň dünýäde korrupsiýanyň ýagdaýy boýunça 2020-nji ýyl üçin çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 165-nji oruny eýledi.